Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurtda 2022-nji ýylyň 12-nji martynda geçirilen prezident saýlawlaryna ýokary döwlet wezipesini dalaş eden bäsdeşi Mara welaýatynyň häkiminiň orunmasary Agajan Bekmuradow wezipesinden boşatdy. Bu barada Türkmen Nokat News neşri Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine salgylanyp habar berýär. Döwlet medeniýet häkiminiň orunmasarynyň işde goýberen düýpli kemçilikleri üçin wezipesinden boşadylyny aýdýar. Ýöne düýpli kemçilikler aýdyňlaşdyrylmaýar. Prezident Berdimuhammedow 25-nji oktýabrda welaýat häkimleri bilen sanyny ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna ýurdun dürli sebitlerine şol sanyny Mara welaýatynyň Oguzhan wekil wazyr we Murgap etraplaryna paýtymynyň deputleriniň pesdigini aýtdy. İş maslahatynyň ýa-ni döwlet medeniýeti Marynyň welaýat häkiminiň orunmasary Agajan Bekmuradowyň wezipesinden boşadylyny habar berdi. Bekmuradow Türkmenistanyň möhletiniň geçirilen soňky prezident saýlawlaryna ýokary döwlet wezipesine dalaş etdi. Onuň dalaşykaly ulan edilenine gynanýan halda görkezlen suraty garaşsyz media serişdelerine giňden paýlaşyldy. Türkmenistanyň Merkez Saýlaw Komitetiniň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly öňkü wiçe-premier Serdar Berdimuhammedow 70,97 götürüm ses bilen ýeňi jyglan eden saýlawlaryna sesleriň 7,20 götürüm Bekmuradowyň paýyna düşdi. Sesleriň 11,9 götürüm saýlawlarda çykyş eden beýle kıvırdalaşgaryň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň prorektory Hydyr Nunaýewiň paýyna düşipdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edarasy saýlaw ulgamyny kämilleşdirmek babatda mundan ozal Türkmenistana berilen teklipnamalaryň berjay edilmeýändigini aýdyp soňky prezident saýlawlaryna synçy missiýasyny ýebermedi. Türkmenistanda geçirilen saýlawlar awraýly halkara guramalar tarapyndan azat we adalatly hasaplanmaýar. Ýa-da Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 11-nji fevralda Halk Maslahatynyň nowatdan daşar mejlisini geçirip döwlet dolandyrmakda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplaýanyny aýtdy we özüniň prezident wezipesinden çekiljekdigine işaret etdi. Munyň ýa-ni Türkmenistanyň mejlisi 12-nji martda möhletiniň prezident saýlawlarynyň geçiriljekdigini oglan etdi. Saýlaw möhsüminiň dowamyna Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine häkimetleriň raýatlardan Serdar Berdimuhammedowa ses bermegi talap edenliklerini habar berdiler. Merkez Saýlaw Komiteti 9 dalaşgaryň gatnaşan saýlawlarynyň bäsdeşlik esasyna aýdyň we adalatly geçirilendigini oglan etdi. Mara welaýatynyň häkiminiň orunmasary bolan Bekmuradow soňky saýlawlarda Berdimuhammedow bilen bäsdeşen dalaşgaryň arasyna iň ýokary wezipesi bolan raýatlaryň biri boldy. 19-njy martda kasam kabul edip ýokary döwlet wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedow döwlet media serişdelerine arkadagy Serdar öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa gahrman arkadagy atlandyrylýar. Prezident wezipesini terk edip Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine galan Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun syýasat sahnasyna henizem işçiň rol oýnaýar. Döwlet telewizionyasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň sebitleri malaşyryan saparlaryny, onuň gatnaşýan açylyş dabaralaryny we ýokary wezipeli döwlet adamlary bilen geçirýän mejlislerini görkezýär. Türkmenistanyň döwlet başlygynyň wezipesiniň Gurbanuly Berdimuhammedowdan Serdar Berdimuhammedowa geçirilmegi bilen Postsovet Merkez Aziýada ilkinji gezek häkimiýet atadan ogly geçirildi. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişmeginiň ýa-ni ýyl aýyna ogly Kerim Ulu bilen Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine ziýarat etdi.